Lewap tokoylaryny agaç sanyny düzülýär. Etrap häkimleri her bir düýüp agaç üçin jogap bermeli edildi. Lewap häkimetleri Sewitiň tokoy doglaklaryny yerli ýaşaýjylar tarapyndan agaçlaryň bekanun çapylmagynyň öňüni almagy finansiýanlyklaryny aýdýarlar. Bu habaryň jekme-jekligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Türkmenistanyň hökümeti noýabryň başyna garaşsyzlygyň 30 ýyllygy münasibetli ýurt boýunça 30 million bag naharyny oturtmak kararyny ýylan edip tutuş ýurt boýunça ähli halk bag ekmek dawarasyny geçirenini Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewap Sewitine selçeňleýän tokoylar, hususan tokoylarda agaçlaryň köpçülikligiň çapylmagy barada habar berdi. Lewap häkimetleri öýdleriniň daşky gurşawy gorumak tagallalaryny tokoy doglaklaryna agaçlaryň çapylmagynyň öňüni almak finançyklary bilen düşündirýärler. Bu finançyklar etraplarda tokoy hojalyklarynyň jogapkar resmiýetiniň işden boşadylmagy we yerli terekeçileriň agaç keseji enjamlarynyň döwletiň haýryna geçirilmegi ýaly şäherleri bilen utgaşýar. Lewap vilayatynyň häkiminiň hut öýde tokoy hojalyklarynyň etraplardaky bölüm başlyklarynyň 8 resmini işden boşatdy diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy tokoylarda köpçülikli agaç çapmakda guman edilen telekeçileriň agaç kesiji enjamlarynyň döwletiň haýryna geçirilendigini habar berdi. Galy berse-de Lewap vilayatynyň häkimi Sewitiň tokoy doglaklaryny degişli ähli agaçlaryň sanynyň düzülmegini talap edýär. Etrap häkimleri her bir düýüp agaç üçin jogap bermeli edildi diýip çeşme gurrun berdi. Tokoy doglaklaryny aýawly garamak tagallalarynyň çägini Azatlygyň habarçysy vilayet häkiminiň darganaty Däne Ufarap Hojamad we Gawakly Sewitlerine ýerleşýän tokoy doglaklaryna sapar edenligini habar berýär. Saparyň dowamyna Sewit häkimi agaçlaryň gurulşyk maksady bilen çapylmaly däldigi barada gurrun edipdir. Bu meseleni çözmek berik tapşyryldy. Vilayet häkimi etraplarda yerli tag töndürýän ähli kärhanalaryň ýapylmagy barada tapşyryk berdi diýip çeşme Fara ve Travynyň tebigaty goraýyş bölüminiň bir işgäri noýabryň başyna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde Sewitiň tokoy doglaklaryny müňlerçe diýip agaçyň gurulşyk we beýlik maksatlary üçin çapylýanyny aýtdy. Döwlet mediýasy noýabryň başyna ýurdun beýlik Sewitleri bilen bir hatarda Lewap Sewitine oturdylýan täze nahallary barada habar berdi. Ýöne Azatlyk bilen gurrun döş bolan yerli tokoy hünärmeni Lewap Sewitine çapylýan agaçlaryň sanynyň ekilýän agaçlardan has köpdigini çaklady. Türkmenistanyň hökümeti daşky gurşawy gorumak aladalarını öz siyasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň hataryny agdaýar. Ýöne yerli tokoy hünärmeni gurulşyk maksady bilen galy berse-de odun üçin we beýlik maksatlary bilen Amy derýanyň kenaryna agaçlaryň çapylýanyny gurrun berdi. Soňky ýyllarda halkara guramalar şoltany Birleşen Milletler Guramasy we köp sany daşary ýurt hökümetleri dünýäde howanyň üýtgemegine garşy global göreş tagallalarynyň çägini daşky gurşawyň gorulyp saklanmagyny tebigaty aýawly çemeleşmäge aýratyn ünütkönükdirýär. 1-nji noýabrda Birleşen Milletler Guramasy Şotlandiýanyň Glasgow şäherine dünýä liderleriniň gatnaşmagyny klimat boýunça halkara sammit geçirdi. Sammitiň gün tertibini klimatyň üýtgemegine garşy göreş, şol sany ziýanly gazlaryň atmosfera yaramaz täsirini azaltmak galy berse-de metan zyňyndylarynyň azaldylmagy boýunça bilelikde tagalla etmek maksady edildi. Klimat sammitine Türkmenistana vice-premier Serdar Berdimuhammedow wekilçilik etdi. Berdimuhammedow Glasgow'den çykyşyny öz ýurdunyň metan zyňyndylaryny azaltmagy üns gönükdirýändigini aýtdy. Ýöne klimat sammitiniň öň ýany halkara medeniýetde çap edilen hasabat Türkmenistanyň çägininden atmosfera zyňylýan metanyň mukdar taýdan Abaşadan we Russiýadan soň 3-nji orunda durýanyny görkezdi. Bu hasabat bilen Türkmenistanyň metan gazy bilen atmosferany hapalamakda dünýä ýurtlarynyň arasyny öňüne barjy ýurtlaryň hataryny dygy äşkär boldy. Türkmenistanyň ýanygyç känlerinden we gaz çykarjy deskarlaryndan millionlarça kubmetr metan gazy atmosfera syzyp çykýan mahaly we ýerli tokoy doglaklaryny agaçlar gurulşygy we beýlik maksatlara gurban edilýän wagtyna Türkmenistanyň hökümeti ýurdun çägine her ýyl ekilýän millionlarça diýip bag nahallary bilen özüniň tebigaty gorumak siýasatyny delillendirmäge finansiýar. Türkmenistanyň daşky gurşawy gorumak baradaky döwlet siýasatyny Türkmenistanyň oba hojalyk we daşky gurşawy gorumak ministrligi ýerine ýetirýär. Türkmenistan halkara hasabatlarda diňe bir howany hapalamak aladalary bilen baglykda däl hem ýurdun çägine su resurslarynyň hem rejeli peýdalanmazlykda agdalýar. BMG-nyň azyk we oba hojalyk boýunça edarasynyň awgustda çap eden hasabaty Türkmenistanyň su resurslaryna çenden aşy agram düşýändigini duýdurdy. Lewap häkimetleriniň Sewitiň tokoy doglaklaryny gorumak babatdaky täze başlangyşlary Azatlyk radiosynyň noýabrda tokoylaryň köpçülikligiň çapylmagy barada beren habarynyň ýygyanyna gawat gelýär. Pandemiýa, klimatyň üýtgemegi we kadasyz migrasiýa ýaly problemalary Birleşen Milletler Guramasy ýaly halkara guramalaryň galy berse-de ösen döwletleriň umumy adamzat ähmiýetli global tagallalarynyň hatarynadyr.